İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şuunki programmamyzda goşulyp bilýäniňizde öğrenşat. Geçen gepleşiklerimizde öwrenen zatlarymyz size dile getmekde kömek edenler diýip umyt etýän. Biz Hajaryň durmuşy barada bir näçe aýatlara hem bölümlere sizin bilen geçen gepleşigimizde seredip geçipdik. Men sizi ýene bir gezek şol okap geçen ayatlarımda täzeden seretmäge çagyrýan. Täze her sapar biz Hudaýyň sözüni okamyzda bize täze zatlar açylýar. Ene şol Rahabyň başlan Hajaryň durmuşyny siz görýäňiz näme diýdi? Gelip çykyş kitabynyň 20-nji babynyň 19-njy aýatyna Hudaý Hajaryň gözüni açdy we ol bir suwly guýuny gördi. Ol şol baryp guýdan meşigini doldurdy da onun oğluna da içirdi diýär. Ene biz öz günlük durmuşymyzda köplenç görmeli gözümüz edil körýäli bolýar. Ruhy taýdan men diýen Hudaý bize öz wadasyny görkezmek isleýär. Ýöne köplenç ýagdaýda biz şol durmuşymyzda bolup geçen kynçylykly pursatlar derarly edil ruhy taýdan körýäli bolýar. Bizim bärde Hudaýyň Hajaryň gözüni açýaly özümiziň hem ruhy taýdan gözümizi açmagyny Hudaýdan dilep bilýär. Hudaý hem o wadalaryny hem bir käwat ýatdan çykarýar kynçylykly pursatlarda. Men sizi Hudaýyň size beren wadalaryny ýatlap ýaşamaga çagyrýan sebäbi Hudaýdan gözüňizi açmagyny dileseňiz, kalbyňyzyň gözüni açmagyny, aňyňyzyň gözüni açmagyny dileseňiz, ol size öz planlaryny görkezmäge taýýar. Ene Hudaýyň wadalary, söýgüsi hem goragy bu hemmeler üçin taýýar. Eslenlik wagtda bize gerek bolsa biz Hudaýyň merhametatyna ýakynlaşyp şu zatlara eýe bolup bilýär. Ýöne biz Hudaýdan toramaly. Ene Zebur kitabynyň 118-nji babynyň 50-nji aýatyna näme diýär? Ol dargyn günümde meniň tesellim, çünki senin wadaň baňa ýaşaýyş berýär diýär. Ene bu Dawudyň aýdyp oturan sözleri kynçylykly pursatda ol Hudaýa şeýle dilek eden. Dargyn günümde sen men tesellim, çünki senin wadaň baňa ýaşaýyş berýär diýär. Biz Hudaýyň bize beren wadalaryny hemişe ýatlap ýaşamaly. Yine de Mezmur kitabynyň 137-nji babynyň 7-nji aýatyna da Dawud şeýle diýär: "Muşakkat içinde gelsem de meni aman saklayan, düşmanlaryma garşy öz elini uzatýan. Senin goluň meni halas eýleýär" diýär. Nähili güýçli wadalar bize Hudaý tarapyndan berilýär. Dawud padşa, Israýlyň padşasy şeýle diýip otur: "Muşakkat içinde gelsem de sen meni aman saklayan" diýär Hudaý. Hudaýa şeýle ýüzden otur. "Düşmanlaryma garşy öz elini uzatýan" diýär. "Meni öz golum bilen halas etýärsiň" diýip şeýle dilek edip otur. Bizim üçin gowy mysal şey. Hudaý hemme zady görýär, bar zady bilýär, biziň agylarymyzy eşitýär. Edil Dawudyň sesini eşitýär, biziň sesimizi hem şuň eşitýär. Ene bize bolýan zatlaryň baryny bilýär Hudaý şu dünýäde. O zatlary görýär, gowşaklary, garyplary kömek etýär, kuwatsyzlara güýç berýär. Hem merhamet etýär, merhameti mätäç bolarlar. Men ýene bir gezek size şol Hajaryň durmuşyndan öwrenen zatlaryňyzy öz durmuşuňyzda praktik taýdan ulanmaga çagyrýan. Goý ol siziň gözüňizi açdyn hemme taraplaryň ruhy taýdanam. Goý fiziki taýdan, käbiriňiz fiziki taýdan görmeýän bolsaňyz, goý Hudaý siziň gözüňizi açdyn. Eger siziň kalbyňyzda gedemlik bolsa ýa-da başga hili günäler bolsa, goý Hudaý size şoňa nur saçyp şo zatlary görkezsin. Ene men şunki gurlaşygymy İsa Mesihiň bile beren
merhameti barada devam etmekçi. Edil Hudaýyň hajara merhamet etşiýaly. Hudaý bize hem şu günkü durmuşda öz merhametini görkedi. Ene bu İsa Mesih'in üstü bilen mümkin boldy. İşaya peygamberiň 40-njy babynyň 5-nji aýatynda näme diýerdi? Rabbim şöhraty aýan bolar. Ähli insanlar onu birlikde görürler. Muny aýdýan Rabdir diýär. Şu ýerden görüşme diýaly, ene İşaya peygamber, entek İsa Mesih bu dünýäge gelmänkä şeýle peygamberlik eden. Peygamberleriň şu gelecek barada aýdan sözleri bu. Rabbim şöhraty aýan bolar. Ähli insanlar diýär. Diňe bir däl, ähli insanlar. Diňe bir ýurtda, bir millet däl. Hudaýyň yaradan ähli adamdady insanlar bularyň hemmesi onu görürler diýär. Muny Rabb aýdýandyr diýär. Ene de Yahya kitabyny başlaň Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatynda näme diýär? Hudaý dünýäni ören söýünligi sebäpli özüniň ýeketäk ogluny berdi. Ol muny ogluna iman edenleriň hiç biri helak bolman, baky ýaşaýşa goşmak üçin etdi diýär. Näme urun ýaşýardynym? Hudaýyň size bolan söýgüsi nähili? Näme üçin biz ene şol İsaň doglan gününi bellep geçýäs? Dekabrın 25-ne. Ene köplenç bu dünýädakiler onu ýöne dünýäwi bayramçylyk hökmüne bellep geçýärler. İsa Mesih'in bu dünýä gelişi barada asla pikirim etmeýärler. Ýöne biz İsa Mesih'e inanýarlar hökmüne şol bayram biziň üçin gaty wajyp. Tebabi İsa Mesih şu dünýäge geldi bizi halas etmek üçin. Bu Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatynda da biz görýäs şonu. Dünýäni diýär Hudaý dünýäni ören söýündigi sebäpli özüniň ýeketäk ogluny berdi. Ol muny ogluna iman edenleriň hiç biri helak bolman baky ýaşaýşa goşmak üçin etdi diýär. Ene Hudaýyň size bolan kalby şeýle, o size öz kalbyny mukaddes sözüniň üstü bilen açyk görkezip otyar. Özüne iman etmek isleyen adamların ählisinä men şu dünýäni söýýän diýär Hudaý. Hem sizi söýýän, şoň üçin men öz ýeketäk oglumy berdim size diýär. Eger siz İsa Mesih'e diýmen ogluma iman edip ýaşasaňyz siz helak bolmarsyňyz. Eýsem baky ýaşaýşa goşursyňyz diýär. Siz baky ýaşaýyş isleýänmi? Belki şu wagt käbiriňiz şu gepleşigi görýänsiňiz şu wagt entek siz İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul eden näsiňiz? Eger men sizi kalbyňyzda kabul etmedik bolsaňyz, kabul etmäge çagyrýan. Eger İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul etmeseňiz, helak bolýaňyz. Soň bu dünýäden ötenden soňky durmuşyňyz gowy däl. Ýöne siz baky ýaşaýyş isleseňiz, onda İsa Mesih'e sizi iman etmäge çagyrýan. Şol ötöwreňizde İsa Mesih'e iman etýänleriň biri bilen sizi dilek etmäge çagyrýan. Ol sizin ýöne köýje dilegiňizi eşitmäge taýar. Ol her kimiň kalbyna gelip ýaşap, ýol görkezmek isleýär. Näme üçin biz İsa Mesih'e iman etmeli? Sebäbi İsa Mesih haçda ölüp biziň günahlarymyzy öz üstüne almak bilen biziň Hudaý bilen ara gatnaşygymyzy dikeldi. Eren bagynda şol ara gatnaşyk ýok edilipdi. Näme üçin? Howene şeytanyň yalan sözleýän sözüne inanyp Hudaýyň diýen beren tawşyrygyny berjä etmedi. Şol derarly, şol pursatdan başlap eren bagyna Hudaý bilen insanyň arasyna ruhy taýdan daşlaşyk aralaşdy. Ruhy taýdan. Diňe Hudaý ýene-de şo gatnaşygy dikeltip bilýärdi. Şoň üçin hem şol gatnaşygy insanlar bilen dikeltmek üçin öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäge berdi. Ene şol esasy şol 25-nji dekabrda bellenýän İsa Mesih'in doğulan günü esasy manysy şol. Hudaý şu dünýäni söýýänligi üçin ýene-de özüniň insan bilen gatnaşygyny dikeltdi. Ol gatnaşyk ilki başta eren bagynda saat gatnaşyk bolan. Gowy gatnaşyk bolan. Siz bilýäňiz eger gelip çykyş kitabynyň ilkinji, ikinji, üçünji baplaryny okaňyzda nähili adam ata bilen Howene Hudaý bilen ýa bagda Hudaýda fiziki ten ýok, ýöne olar Hudaýyň sesini eşidip şeýle ýakyn gatnaşykda bolan. Şol pursatda günä bolmadyk, olar aýrar ýaly. Olar Hudaý bilen bir bolan.
insan Hudaýyň keşfinde yaradylan. Bu barada gelip çykyş kitabynyň 1-nji babynyň 27-nji aýatyna nätet bilýäňiz. Biz Hudaýyň keşfinde yaradylan. Ýöne şol günä şol şoňa täsir etdi. Bizim Hudaý bilen birlikde iň ýakyn gatnaşygymyza täsir etdi. Ýöne Hudaý bizi süýýänligi üçin öz ýeketäk ogluny iý berip, şol gatnaşygy dikeltdi. Biz şu wagt bizde Hudaý bilen ýakyn gatnaşyk bar. İsa Mesihiň üstü bilen. Biz ýene de bu arada ýene başga käbir aýatlara seredip geçer. İsa'ň doglan gününiň esasy manysy şu Hudaýyň bize bolan söýgüsini bellemeklik. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Ýene de şol 25-nji dekabrda belleňizde bu dünýäň belleýişi ýaly bellemäň. Biziň belleýişimizde many bar. Hudaýyň söýgüsini biz bellemeli. İsa Mesihiň şu dünýäge gelişini biz bellek geçýär. Hudaý insan şeklinde İsa Mesihiň üstü bilen bu dünýäge geldi. Hudaý näme üçin beýletdi? Sebäbi Hudaý bizi söýýär. Biz muny Ýohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatynda gördük. Bu dünýäni söýýänligi sebäpli öz ýeketäk ogluny şu dünýäge iý berdi. Näme üçin ol şeýletdi? Sebäbi bize halasgar gerekdi. Eren bagyna Adam ata bilen Howwanyň günäsi zararly, insanlar bilen Hudaýyň arasyna şeýle aýrylyk aralaşypdy. Günä zararly. Ýöne İsa Mesih biziň halasgarymyz hökmünde şonu dikeltdi. Bizi söýýänligi üçin, günämiz üçin ýeketäk ogluny berip, bizi günäniň hökmünden halas etdi. Ene Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 1-nji aýatyna şu barada näme diýär? İsa Mesih'e degişli bolanlar inni asla hökm edilmez. İsa Mesih'e degişli misiz? Eger siz şoňa degişli bolsaňyz, siz asla hökm edilmersiňiz diýär. Asla hökm edilmersiňiz. Hudaýyň sözi. Ýöne İsa Mesih'e iman etmeýän bolsaň, İsa Mesih'e degişli däl bolsaň, onu hökm edilýär. Ýene de Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 8-nji aýatyna şeýle diýär. Emma İsa Mesih heniz günäkärkä biziň üçin öldü. Şeýdip Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi diýär. Ene bärde de görýäs biz. İsa Mesih biz ente günäkärkä, öz günämiziň içinde ýaşaýarkak ol haçta öz janyny berdi biziň üçin. Ähli günälerimizi öz üstüne alyp öldü. Näme üçin şeýletdi? Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Şol hereketiň üstü bilen. Näme üçin biz Hudaýyň söýgüsini kabul edemdik? Biz söýýänligi üçin şu öz ogluny iý berip biz günäň hökmünden halas etdi. Ýöne biz entegem şonu kabul etmeýän ýaşaýat köpimiz. Sebäbi biz beýleklerden, insanlardan gorkýar. Bize näme ederler, iýdirlenme bolar diýip şeýle bize gorky bar kalmada. Ýöne biz şol soňky durmuş barada, ölümden soňky durmuş barada pikir edemdik. Diňe şu dünýä barada pikir edip ýaşaýar. Bu dünýä wagtlaýyn biz bu dünýäden geçip barýar. Soňky durmuş barada biz oýlanmaly. Sebäbi soňky durmuşda şu baky ýaşaýyş barada gurulmady otýar. Ölümden soňky durmuş has ajaýyp. Şu barada siz oýlanmaga çagyrýan. Men şu gün senin bilen Matta kitabynyň 1-nji babynyň 18-nji 25-nji aýatlaryna İsa Mesih'iň doğuşu barada şu bölümü okap geçmekçi. İsa Mesih'iň doğuşu şeýle boldy. Onuň ejesi Meryem bilen Yusuf adagyldy. Emma olar ente ýasakdaş bolman kalar. Meryem özüniň mukaddes ruh arkaly gowrulu bolandygyny bildi. Onuň adagylsy Yusuf dogurçul adamny. Şoňa görä ol Meryemiň ýyle matkara bolmagyny islemän. Ony ýaşaryn aýryp goýbermegi ýüregine dugdy. Yusuf bu hakda oýlanyp ýörkä. Rabbim bir periştesi onuň duýşuna girip, "Ey Daud oglu Yusuf, sen Meryeme öýlenmekden gorkma. Sebäbi onuň gowrusyndaky mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir ogul dograr. Sen onuň adyna İsa dakarsyň. Sebäbi ol öz halkyny günälerinden halas eder" diýdi. Bularyň hemmesi Rabbim peýgamber arkaly ine bir boýgy gowrulu bolup ogul dograr. Onuň adyna Emmanuel dakarlar diýip aýdan sözüniň berjaý bolmak üçin boldy. Bu ad Hudaý biziň bilenler diýmegi aňlatýar. Yusuf okudan oýanan soň Rabbim periştesiniň buýrugyny ýerine ýetirip Meryeme öýlendi.
Emma Meryem oğlunu doğuryança Yusuf onu yanaşmadı. Yusuf doğulan çağanın adına İsa taktı. Ene şu yerde ayetlerden görüşümü diyalay. İsa Mesih şu dünya Meryem'in üstü bilen gelen. Yöne ol Meryem'in görüsünü şol mukaddes ruh arkalı bolan. Siz şonu yattan çıkarmak sebebi şol barada köp dava cencel bar. Yöne Hudaýyň mukaddes sözi anyk bir da açyk görkezdi. Aydyn görkezdi ya şonu. Meryem özüniň mukaddes ruh arkaly gowruli bolandygyny bildi diýär 18-nji aýatda. Mukaddes ruh arkaly gowruli bolandygyny bildi. Ene şol başda görýäňiz Meryem bilen Yusuf olar adagly ekeni, ýöne olar entek ýatlykdaş bolman kalar diýär. Şu wajyp berdi şunu görmek. Meryem özüniň mukaddes ruh arkaly gowruli bolandygyny bildi. Entek ýatlykdaş bolman kalar. Entek Yusuf Meryem'e öýlenmänkä. Oň adaglyty Yusuf näme diýär? Dogruçul adam bolan ekeni. Şoň üçin ol Meryem'iň ile masgara bolmagyny islemän, onu ýuwaşydan aýryp goýbermek islen. Şonu ýüregine dürtdi. Şu ýerde Yusuf'un eden hereketi gaty täsin berdi. Ol şeýle hudaýly, dogruçul adam bolan. Gynantaňam bizde Yusuf ýaly köp adamlar ýok şu dünýäde, dogruçul adamlar. Adamlaryň köpsi, erkekleriň köpsi öz teniniň islegine görä ýaşaýarlar. Ýöne Yusuf berdi, ol öz aýaly Meryem'iň awraýy barada oýlandy. Şo barada alad etdi ol. Şonu masgara etmek islemedi. Şoň üçin onu ýöne ýaşaryn aýryp goýbermek ýüregine dürtdi. Eger sizde wagt bolsa özüňiz Kanun Taglimat kitabynyň 22-nji babyna seredin. Şu ýerde 23-nji, 24-nji aýatlara seretseňiz, şu ýerde entek durmuşa çykmanka başga biri bilen şu ýakyn gatnaşykda bolan gyz daşlanyp öldürilmelekeni. Daşlap öldürün şonu diye. Oğlum nirede halkın öňünde maskara edip öldürilmelekeni. Boýgyz başga bir adam bilen ýatsa, durmuşa çykman haşeyle iş eden boýgyzlar daşlanyp öldürilmeli. Ene şeýle kanun bolan İsrailde şu döwürde. Şonu bilibem Yusuf beýle zat etmekden ol Meryem'i gorap otyr. Onu gorap ýaşyryn hiç kime bildirmeden aýryp goýbermek ýüregine düw oturan. Soň 20-nji aýatda näme diýär? Yusuf bu hakda oýlanyp ýörkä, Rabbiň bir periştesi oň düýşüne giren. Perişte oňa näme diýär? Ey Dawud ogly Yusuf, sen Meryem'e öýlenmekden gorkma. Sebäbi oň gowrusyndaky mukaddes ruh arkalydyr diýär. Teret berdi Hudaý oňa näme diýip otyr. Yusufa Meryem belki oňa aýdandyr bolup Hudaýyň aýdan sözüni. Perişte näme diýdi oňa? Luka kitabynyň 1-nji babyny siz özüňiz okap bilýäňiz. Ol sen gowrulu bolarsyň diýip perişte Meryem'e göni aýtdy. Ýöne Meryem Yusufa aýdan amasa kim bilýär? Ol inanmarmy? Şoň üçin hem Hudaý öýdi periştesiniň üstü bilen oňa näme diýip otyr? Bir perişteň üstü bilen ey Dawud ogly Yusuf diýär. Sen gorkma. Meryem'iň gowrusyndaky mukaddes ruh arkaly boldy diýär. Seret berde biz ýene näme görýäs? Yusuf hem şol İsa Mesihiň tohumyndan gelip çykan ol Dawud ogul diýär. Şoň üçin hem Dawud ogly Yusuf. Şol İsa Mesih Yusuf'un Dawud'un olan ikisi hem şu Dawud'un tohumyndan gelip çykýarlar. Ol bir ogul doğurur. Sen oň adyna näme diýär? İsa takardyň. Perişte eýem hemme zat oňa aýdyp otyr öňünden. Sebäbi ol näme diýär? İsa nämedir? Öz halkyny günälerinden halas eder diýär. Öz halkyny günälerinden halas eder. Gaty ajaýyp zatlar berdi. Ene 22-nji 23-nji aýatlarda da öň peýgamberlik edilen zat enne amala aşyp otyr. Näme diýär? Şu zatlaryň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly ine bir boýgy gowrulu bolup ogul doğurur. Onun adyna Emanuel dakarlar diýip aýdan sözüniň berjaý bolmagy üçin şeýle boldy diýär. Ene şu peýgamberlik İşaya kitabyna aýdylan. İşaya kitabynyň özüňiz okap bilýäňiz 7-nji babynda şeýle aýdylýar. Ene bir boýgy gowrulu bolup ogul doğurur. Onun adyna Emanuel dakarlar diýip aýdylan sözler enne berjaý boldy.
Emanuel demek Hudaý biziň bilendir diýmegi aňlatýar. Ene şu zatlar näçe ýyl mundan öň peýgamberlik edilen zatlar inni amala aşypdyr. Ene perişte şonu YouTube'a aýdyp otýar. YouTube näme jogap berdi perişte? Ol ukudan oyanan soň näme diýär? Rabbim perişteniň buýrugyny yerine ýetirip Meryem'e öýlenýär. Perişten şo Hudaýyň öz periştesi bilen aýdan sözlerine ynandy. Şoň üçin hem o nähili suratlandyrylýar YouTube. Dogurçul adam bolan. Dogurçul adam bolan. Hudaýyň sözüne iman edip Meryem'e öýlenýär. Ol halkyň öňünde nähili maskaraçylyk bolar üçin. Täze adagly edilen ýene siz bilýäňiz, olar entek bile ýaşamadyklar. Ýaşamadyk olar bile. Ýöne Meryem gowruli, siz oýlanyp görüň, olar şu töwregnäklere, goňşularyna, owasynnaklara, garyndaşlaryna näme dep olar düşündirendir şu zatlary. Belki olar şu perişten beren habaryny olara aýdyndyr. Ýöne kim ynanýar? Belki käbir ynanandyr, käbiri ynanan nädir? Ýöne şonu da şeýle ýagdaýlaryň içinde de Meryem hem Yusuf ikisem Hudaýa iman etip ýaşadylar. Täze olar Hudaýyň söýgüsine dolu düşündiler. Emma Meryem oğlunu doğuryança Yusuf ona yanaşmadı diye 25. ayette. Yusuf doğulun çağanın adına İsa daktı. Yine şiirde görýän zatlarymız Hudaýyň eden şol bir näçe ýyllar mundan öň edilen peýgamberliklerine göre amal aşan zatlar. Nähili kudret. Yine şu ayet şiirde görüşme diýaly Matta kitabynyň 1-nji babynyň 18-25 ayetlerine görüşme diýaly. 25 dekabrda bellenýän Isaň doğulun güni şu barada, şu ýerde aýdylýan zatlar barada. Biz şonu gödüňünde tutmaly. Her ýyl şol bayramçylygy bellämede biz şonu İsa Mesih'in doğulun gününü gödüňimizde tutup, oň şu dünýä gelip biziň günälerimizi öz üstüne alyp ölmek üçin gelenligini ýatlap geçmeli. Hem Hudaýyň bize bolan söýgüsü üçin öz ýeketäk oğluny şu dünýä iýerenligini ýatlap Hudaýa alkyş aýtmaly biz. Ene şu barada biz oýlanmaly. Köplençe ýagdaýda men bilýän şol 25 dekabrda şu bayramçylyk bellenene her kim bir-birine sowgat alyp bermek bilen başagay. Hasam şu men ýaşaýan ýerimde şeýle. Men kime näme sowgat almaly şu barada hem şeýle etmek bilen İsa Mesih'in bize beren maksady şu dünýä näme üçin gelenligi baradaky pikirleri bizi ýatdan çykarýar. Yani men sizi şeýle etmedlige çağırýan. Şu bayramçylygyň içinde de bireňizi de şu ýerde aýdylýan aýatlary ýatladyp, Hudaýy alkyşlaň, ony şöhratlaň, öz ýeketäk oğluny iýerenlik üçin. Ýene de Matta kitabynyň 2-nji babynyň 1-nji 23-nji aýatlaryna da biz şol İsa Mesih'iň doğuşy barada bir näçe zatlary görüp geçýär. Gelin häzir şu bölümi okalyň. İsa Herod padşahynyň döwründe Ýahudanyň Beytulahym şäherine eneden doguldy. Şonda münejjimler gündogordan Ýerusalime gelip, Ýahudalaryň padşahy bolup doglan niride? Biz onuň dogluş ýyldyzyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Herod padşa muny eşdenne onuň özü de tutuş Ýerusalim halky da galagoplygy düşdi. Ol ähli ýolbaşçy ruhanylary Tawrat mugallimlerini ýygnap, olardan Mesih'iň niride dogulmalydygy hakyna sorady. Olar secde edip berdiler. Olar Yahuda dahi Beytulahym şäherinde dogulmaly. Sebäbi peýgamber şeýle ýazypdyr. Emma sen, ey Yahuda ýurdundaky Beytulahym, Yahuda hökümleriniň arasyna asla kiçesi dälsiň sen. Çünki senden bir hökümdar çykar. Halkym Israýlyň çopany bolar. Ondan Herod münejjimleri gezlen çağırıp olardan ýyldyryň haçan görnenligi barada jekmejek sorady. Herod, barın çağa barada habaryň anygyna ýetin. Ony tapan badyňyzda maňa habar berin. Menem baryp oňa secde etjek diýip olary Beytullahyma iýerdi. Olar padşahyny diňläp ýola düşdiler. Ene olaryň gören dogluş ýyldyzy ýene peýda boldy we öňlerine düşüp çağanyň doglan ýeriniň üstüne gelip durdy.
Yıldızy görellerine olaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar öýe girip, çaga bilen ejesi Meryemi gördüler. Şonu diýdi çöküp, oňa secde etdiler-de, hadinalaryny açyp, altyn, hoşboý tütötküler we mür tugat berdiler. Herodyň ýanyna gaýdyp barmalyk hakda düýş arkaly duýduryş berilen soň, münejjimler öz ýurtlaryna başga ýol bilen gaýtdylar. Münejjimler gidenden soň Rabbiň bir periştesi Ýusubyň düýşüne girip, "Tur, çaga bilen ejetini al da Misre gaç. Özüm habar berýänçem şol ýerde gal." Sebäbi Herod çagany öldürmek üçin onuň gözlegine çykmakçy bolýar diýdi. Şeýlelikde Ýusuf turdy da çaga bilen onuň ejetini alyp şol giýje Misre tarap ýola düşdi. Ol ta Herod ölýänçe şol ýerde galdy. Şullukda Rabbiň men oglumy Misirden çağırdım diýip peýgamber arkaly aýdan sözi berjaý boldy diýär. Ene şu bölümlerde de biz görýäs, şu okan ýerimizde de İsa Mesih'iň doguluşy barada nähili faktlar bize berilýär. Şu ýerde Hudaýyň mukaddes sözüni okap geçýän hakykatlarymyza, faktlarymyza göre bizde hiç il kalmada İsa Mesih'iň şu dünýä gelişi barada şüphe bolmaly däl. Ve Hudaýyň sözü bize hiç açan yalan zat aýtmaýar, hakykat berdi aýdylýar. Ene Herod paçaň döwrüne bolup geçen zatlar şu taryhta aýdanam siz oýlanyp görüň. Şu zatlar bolup geçen taryhta. Ene şu ýerde Ýahudanyň Beytullaham şäherine eneden doglan ol. Beytullaham bilýäňiz, ýene kim şu ýerde doguldy? Dawud paçaň şäheri şol. Şoň üçin hem oňa başgaça Dawud şäheri hem diýilýär Beytullahama. İsa şu Dawud paçaň liniýasyndan, şoň tohumyndan gelip çykýar diýdik biz. Şoň neslinden gelip çykýar. Ene de berde wajib bellemeli. İsa da şol Beytullaham şäherine eneden doglan. Berde faktlar biz görýär. Hatta münejjimler barada da aýdylyp oty berde. Olar gündogurdan Ýerusalime geldiler. O näme diýär? Ýahudularyň paçasy bolup doglan nirede diýär. Biz şu arada berde näme öwrenýär? Şol münejjimler ol ýewreýler bolmadyk. Şoň üçin berde Ýahudularyň paçasy, ýewreýlerin paçasy bolup doglan nirede diýe berde İsa Mesih barada gurulmady otyr. Şu başga milletler, ýewreýler bolmadyk milletler hem şoň İsa'ň doguşy barada eşitip gelip şonu sorap atýarlar. Nirede diýe. Hatta şu beýleki milletler şoň Ýahudularyň paçasy bolup doglandygyny bilip otyrlar. Menem siz şu zatlar barada oýlanmaga çagyrýan. Olar secde etmäge gelipdir. Bizim İsa Mesih'e Hudaýa secde edip ýaşamaly eden iş üçin. Gynasagam şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene de şu temada gepleşigimizi dowam edip, häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.